Polşa Aşgabatdan Warşawada Türkmen konsulluğunun açılmagyny soraýar diýip hökümet başlygynyň orunmasary Daşary işler ministri Raşid Meredow 5-nji iýulda geçirilen hökümet mejlisine aýtdy. Polyak tarapy iki tarap bilen gatnaşyklary giňeltmek maksady bilen Warşawada Türkmenistanyň konsulluk idarasyny ýa-da nukudyny açmak meselesiniň oňy ýagdaýda çözülmegine gyzyklanma bildirdi. Diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Meredowyň sözlerini sitirledi. Munyň bilen baglanykda şu ýylyň soňky şäherýeginde Türkmen wekiliýetiniň Polyak paýtagtyna sapar etmegine garaşlýar. Polşanyň Daşary işler ministrligine görä 17-nji ýylyna Warşawada Türkmen-Polyak syýasy geňeşmeleri geçirilip iki ýurdun daşary siýasat edaralarynyň arasyna 2025-2026-njy ýyllarda hyzmatdaşlyk etmek hakyna maksatnama gol çekilipdir. Türkmen medeniýeti Ýewropa ýurtları bilen hyzmatdaşlygyň ýurdun daşary siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolanyny aýdyp hususan Ýewropa Birleşigine agza bolan Günnäger Ýewropa ýurtları şolsanna Polşa, Wengriýa, Çekiýa, Ruminiýa we Slowakiýa bilen iki taraplyň gatnaşyklary fotolandyrmak boýunça netijeli işleriň alınıp barylýanyny habar berdi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Polşanyň çägirine wekilhanasy ýok. Bu ýurda belenilýän türkmen elçisi Germaniýada oturýar. Şol bir wagtda Polşanyň Türkmenistana berilýän elçisi Azerbaýjanda oturýar. Türkiýe Respublikasynyň 2022-nji ýylyň sentýabrynda Türkmenistan bilen arada wizasyz seýahat düzgünini ýatyrmagy bilen şeýlede 2022-nji ýylda Russiýanyň Ukrainaga garşy girişen esasy çoluşynyň arasyna bu ýurtda ýaşaýan türkmenleriň Ýewropa ýurtlaryna aralaşmagy finanşmagynyň arasyna soňky ýyllarda iş okuw gedlegine Polşa barýan türkmenistanlaryň sany Media maglumatlaryna görä Polşa 2022-nji ýylyň dowamyny 2300 goly türkmen raýatyna iş wizasyny berdi. Şol ýylyň dowamyny Türkmenistanyň raýatlary Polşadan iş wizasyny iň köp alan 15 ýurdun hatyryna goşuldy. Türkmenistanyň Polşada wekilhana açmak bilen bagly habarlary Günnäger Ýewropa ýurduna ýaşaýan türkmenistanyň arasyna umyt töretdi. Polşada esasan Türkmenistanyň raýatlary işçi migrantlar köplen konsulluk kömegine mätäç köp sanly türkmen migrantlary bar. Bu tutanda Polşada ýaşaýan türkmen migrantları konsulluğa mätäç bolan türkmen migrantlar köplen Germaniýada, Berlinde ýerleşen türkmen konsullugyna ýüz tutmaly bolýarlar. Warşawanyň ýa-da Polşanyň içinde türkmen konsullugynyň açylmagy Türkmenistan raýatlaryna konsulluk hyzmatlaryndan peýdalanmaklyga uly ýardamlaryň ýa-da uly bir gowluň alamaty ýaly kabul etdiler. Diýip Adatyk radiosynyň Polşadaky habarçysy Reýmer Gurbanow 9-njy iýulda habar berdi. Ýöne şol bir wagtda bu ýurtda ýaşaýan türkmenistanlaryň käbirleri daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynyň öz raýatlaryny gödegçilikde saklamak tejribelerine salgylanyp Warşawada türkmen konsullugynyň açylmagy bilen bagly habarlary ätýaşly çemeleşýärler. Soňky ýyllaryň dowamında Polşanyň çäginde Türkmenistan migrantlarynyň sany artdy. Hususan da dürli sebäplerle görä Polşanyň çäginde gaçyp atalga ýa-da halkara borak statusyny soraýan türkmenleriň sany artdy. Diasporanyň arasynda bu memorandum ýa-da bu hyzmatdaşlyk howsala döretýär. Diýip Gurbanow aýtdy. Polşanyň Daşary işler ministrligi 17-nji ýylyna Warşawada iki ýurdun daşary siýasat edaralarynyň arasyny 2025-2026-njy ýyllar boýunça gol çekilen hyzmatdaşlyk resmiýnamasynyň Türkmenistan bilen Polşanyň arasyny 2015-nji ýylda gol çekilen düşünüşmek ähdnamasynyň dowam bolanyny aýtdy. Türkiýanyň Türkmenistan bilen arada wizasyz seýahat düzgünini ýatyrmagyndan soňra hususan bu ýurtda ýaşaýan türkmenistanly işçi migrantlaryň arasyna özge döwletlerdäki zähmet mümkinçiliklerine bolan gyzyklanmalar artdy. Şeýlede Russiýada soňky ýyllarda Merkez Aziýadan bolan migrantlara garşy çemeleşmeleriň ýowullaşmagy hem bu ýurtda ýaşaýan Merkez Aziýalılar başga çykylgylary gözlemäge getirdi. Russiýanyň Ukrainaga garşy girişen çoluşy Ukrain halky bilen bir hatarda bu ýurtda ýaşaýan türkmenistanlaryň ençemesini hem Ýewropa ýurtlaryna çykmagy mejbur etdi. Şeýlelikde Polşada san taýdan Türkiýe ýa-da Russiýa bilen deňeşdirilen o diýen köp bolmadyk kiçiňräk bir türkmen diasporasy emele geldi. Gündogor Ýewropa döwletleriniň içinde Polşa ykdysadyety boýunça ösüp barýan döwlet. Şonuň üçin Polşa şu wagtda işçi güç gerek. Ondan başga da Russiýa Federasiýasynyň sebäpsiz Ukrainanyň üstüne çözmegininden soň Russiýanyň çäginde migrantlara garşy reýsler, migrantlara garşy basyşlar başlandy. Ýewropa Birleşigi şu wagt Merkez Aziýa bilen içkin hyzmatdaşlyk gurmaklyga çemeleşýär. Türkmen raýatlary hem Polşanyň çäginde işläp başladylar. Diýip Gurbanow aýtdy. Polşada ýaşaýan türkmenistanlaryň ençemesine görä bu ýurtda türkmen konsullugynyň açylmagy hem türkmen häkimetleriniň bu ýurtda ýaşaýan türkmenistanlar bilen gatnaşygy saklamagyna hem de Polyak häkimetleriniň öz ýurduna ýaşaýan türkmenistanlara gödegçiligi aňsatdy.
ýumşaklaşdyrmagyna ýardym berer. Üstesinde Türkmen häkimiýetleri üçin Polşa bilen hyzmatdaşlyk kurmaklyk amat bolupdurýar. İkinciden meniň pikirime görä Türkmenistan Warşawada ýa-da Polşanyň içinde konsullugyny açmaklyk bilen özüniň raýatlaryna bolan gözekçiligi hem arttırmağı mümkün belli bir taraftan. İkinci bir taraftan Ukraynadan gelen Türkmen migrantlarının bölegi Avrupada şu bir kanun ýagdaýda ýaşaýarlar. Polşanyň häkimiýetleri Türkmenistanyň konsullugynyň Warşawada açylmagy bilen Türkmen migrantlaryny resmileşdirmek bagtyndaky meseleleri çözmekde ýardym eder diýip umyt etýän bolmagy mümkin. Diýip Gurbanow aýtdy. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky wekilhanalary öz raýatlarynyň biometrik pasportlaryny resmileşdirip bilmeýär. Türkmenistan bilen Polşanyň arasyna diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylda ýola goýuldy. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşigi 2024-nji ýylda gatnaşyklary ýygymlaşdyrdy. Şu ýylyň başyna Ýewropa Komissiýasynyň vice-prezidenti Margaritis Şinas Aşgabatda sapar edip Türkmen ýolbaşçylary bilen duşuşdy. Fevralyň başyna Türkmen medeniýeti Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň maliýe institutlarynyň arasyna netijeli gatnaşyklaryň ösdürilýändigine ünt çökdi. Şonu ýurdun daşary siýasat edarasy Türkmenistan bilen Ýewropanyň Maýa goýun bankynyň arasyna çarçy bolulaşyklaryň ara alınıp maslahatlaşylýanyny hasabat berdi. Resmi habarlarda aýdylmagyna görä bu bank Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistana durmuşa geçirecek taslamalaryny maliýeleşdirmäge ýardym berer. Mart aýynda Türkmen wekiliýeti Ýewropa paýtagtlaryna şol sany Birleşigiň paýtagy Brüssele sapar etdi. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna hyzmatdaşlyk hakyna gylalaşygyň tesbirnamasyna gol çekildi.